Biri bir sorag sorapdyr. Zikr etmeklige wagt bellemeli-dä diýip diýýär, şurny özüňiz diýýär, kitabyňda zadyny ýazypdyrsyňyz diýýär. Ýene-de diýýär, siz zikre diýýär, wagt belläpdirsiňiz diýýär. Dykgat ediň musulman doganlarym-da, haýsy bir zady ki şerigat boýunça şoňa bir çarçuw bellenen bolsa, hudut goýlan bolsa, endazasy aýdylan bolsa, nä mygdar diýlen bolsa, şony eýnen şo suratynda etmeli. Üýtgetmeklik asal hakymyz ýok. Hatda şu tesbihat bar, 33 täne sübhanallah namazdan soňra. 33 täne sübhanallah, 30 tarap elhamdülillah, 30 tarap Allahu ekber. Şundan kän etmeklikde sogap ýok diýipdirler. Eýnen şoň özüne görä bolmaly. Tekbir teşrik bar inänikin gurbanlykda. 5 günläp aýdýar Allahu ekber, Allahu ekber namazdan soňra aýdýar. 23 namazda. 24-nji namaza geçse sogap ýok diýipdir. Şo näme diýip? Çünki bu şerigat bu zikre, bu zatlara tertip goýupdyr, tedat goýupdyr, hudut belläpdir. Emma derkül, külli suratynda oturyp üýşüp-de Allah Tagalany ýatlamaklyk hakynda şerigat wagt bellemäpdir. Şerigat çarçuw bellemäpdir. Şerigat düzgün goýmapdyr. Öz elimizde goýupdyr. Öz ygtyýarymyzda goýupdyr. O zaman biz de şu tutan wagtymyzy farz, ýazyp, ýaýlabydap bilmän aga bir bernameyi zikr goýmakda musulman dogan, bunda hiç bir irat ýok. Hamany öde ne kadar zatda bar şerigat boýunça külli suratynda Hudaý Teala bize ýol geçipdir. Hamany Hudaý Teala Kuran öwrenmeklige, Pygamberimiz Kuran öwrenmeklige öwretmeklige şerigat buýrupdyr da şeýle dälmi? Kuran öwrenmeklik näme boldy? Allah tarapy höküm boldy. Hop indi sen şoňa gelip bernama düz. Aga, ýekşep dermiýan geliň, bir gijeden, iki gijeden bir geliň, penşenbe gün geliň, juma gün geliň. Bunda hiç bir irat ýok. Ne üçin bilem aýtýan adam. Ýa hamana. Şerigat boýunça bize şu wagt emir meruf nehi münkeri buýrugy bar. Buýrugy bar. Aga, ýagşy atyp, ýamandan gaçarmak her musulmanyň wezipesi. Indi şol tebliğ ugurda gelip biz bernama düzýäs, 3 güne gitýäs, 40 güne gitýäs, 4 aýa gitýäs. Aýa şu şerigat düzüpdirmi? Ýok. Kim düzüpdir? Özümiz düzdük. Näme üçin? Çünki şerigat pitany bize düzgün düzmäpdir. Bize şuny etmeklige ejaze beripdir. Näme suratda etseň edamaly diýipdir-de, bilýäňmi? Bu şu suratynda wagty ki bir şerigat boýunça bir zat eken mutlak goýlupdyr. Şerigat boýunça şoňa çarçuw gurulmapdyr. Şonda biz şu tada şoňa näme diýýär? Wagt bellemeklige ejaze bar. O wagt bellemeklik şoňa biz wajyp usap hiç zat diýmeli. Aga biziň biz bernamamyz. Hamana şu wagt öde ylym okymaklyk şerigatyň buýrugy. Hop, ylym okymaklyk şerigatyň buýrugy bolsa biz hüjrämiz bar. Sagat palança derse gelmeli, palan wagt ýatmaly, palan wagt turmaly, palan gün gelmeli, palan wagt tätil. Kim gurupdyr? Şerigat gurupdyrmy? Ýok. Şerigat derkul ylym oky diýipdir bize. Ylym okymylka biz öz bernama düzýäs. Eý şu turda musulman doganlarym, üýşüp zikr etmekligiň hakynda da aha aýaty Kuranda, ahadysda fezailler geligini. Şul ugurda hiç bir bernama bize belgisiz şerigat. Sizi palan etmeli, palan etmeli däl diýip. O diýip bernama berildi dämi? Biz şu bernamany özümize görä düzýäs. Hem şahsy bernama, hocam men şahsy bernama birden bolsun da bana. Aga ertir namazyn soran ta gün dogýança. Gün ikindi soran ta gün batýança. Men o şahsy wagtym, men halanym, şey dämi? Men Kur'an okuyacak olam halanym, zikr etjek olam halanym. Okuymadyk olam halanym. Şey dämi? Şu suratynda ol bir zatlar iki şey çarçup bellemepdir. O zatlarda musulman doganlarym Hiç bir müşkili ýok. Indi hamana bärki bäsde-de şo men aýtjak boldum. Hop şu wagt hamana jynaza namazyny soram, elin galdyryp doga etmekde näme irady bar diýdi. Çünki pygamber jynaza namazyny okypdyr. Pygamber şony bir tertipde okypdyr. Şu dogany etmäpdir. Pygamberiň edeninden artdyrdyk-ha. Şondan üçin dogry däl diýdi. Şuny bilýärmi aýtýan zadym? Sünnet namazlardan soňram dört-bäş sene doga edilýär. Ine Hanefi mezhebiň kitaby Inanaki Miraddul Muhtarda, Hendiýede farz namazlardan soňram üýşüp doga etseň diňe bir tarap jawaz görünýär. O-da bir täwil bilen. Galan dört-bäş sene doga ýok. Näme bolýar ýok bolanda? Edaýynlar, pygamber etmäpdir. Şunda bilýän aýdýan zadymy? Pygamber etmäpdir. Pygamber haýsy bir ybadatda bir şekil düzüpdir näme özüne? Şu aňyrdan pygamberden gelnen tertibi kemeltmeli-de, käneltmeli-de. Äsel hakymyz ýok. Şo Kuran hatm etmeklik. Kuran hatm etýärsiň. Kuran hatm eden soň eliň galdyryp doga etýärsiň, aýby ýok. O zaman pygamberiň hemme ruhuna bagyş etýäň, aýby ýok. Emma men Kuran hatm etdim diýip, sen Kuran hatm etdiň diýip, gel iş doga edeýin-la. Dogry de. O näme dogry de? Çünki pygamberimiz diýýär Kuran hatm edipdir. Sahabalar Kuran hatm edipdir. Kuran hatm eden soň iş doga etmäpdir diýýär şolar. Wagtyky bir ybadaty öde, sözüň gysgasy. Bir ybadaty pygamberimiz Owal Alla Tebarek özi, pygamberimiz şoňa bir çarçuw belläp, bir düzgün düzüpdir dämi? Her çürüp gurp agadan, ta kyýamat çenli şeýle iş. Diňe üýtgetmeli. Emma haýsy bir çarçuw bir şerigat boýunça Teşwik bar, tergip bar, höweslendirmek bar. Şerigat bize düzgün düzmäpdirmi? Öz elimize goýupdyr. Ylym okyjak, gel düzgüniň düz. Zikr etjek, gel düzgüniň düz. Kuran okuyacak, düzgüniň düz. Ýaşa çagyrjak, düzgüniň düz. Bularda hiç musulman doganlaryň irat ýok. Hop, bar indi, tapar indi.